Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňize saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2023-nji ýylyň 15-nji ýuly, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onu Pragadak studiodan men Ýowşan Anna Gurban alyp barýar. Hormatly dinleýijiler, bu hepde 5-nji günnäki ýagdaýa görä Azatlygyň web sahypasynda iň köp okulan habarlaryň başyny Aşgabat Mariýolunyň uğruna bolan ýol hadiseleri baradaky habar çekýär. Azatlygyň habarçylarynyň berýän maglumatyna görä bu ýoldaky 2 hadisede 7 adam helak bolupdyr. Türkmen häkimetleri we metbuaty bu hili wakalar barada maglumat bermegi jemgyýetçilik ýolagçylaryň howpsuzlygy üçin görnüşinden o diýen zerur hasaplamýar. Welayet ýaşaýjylary arkadagdan jaý satyn alyp bilmeýär. Jaýy islew bildirýänler ýydarlanýar. Bazar narhyndan gymmat satylýan ýagy almadyk Türkmenistanlara ýanwaryň 10% berilmeýär diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem köp okuldy. Şeýle de yeni vice-premier täzelenni. O hozalygy alada bolmagyna galýar. Howa gyzyar. Lukmanlar asy howanyň kadalaryny berza etmegi maslahat berýär diýen atlan çap edilen habarlarymyz iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jeminiň ýartyňyz. Türkmen metbuatynyň ýurtda azyk howpsuzlygynyň doly üpçün edilenine barada berýän habarlaryna garamazdan paýtagt Aşgabatda hem adamlar çörek nowatlaryny durmagy dowam etdirýärler. 1990-njy ýyllardan bäri özüni iýjek gallasy bilen üpçün etmegiň gurrungyny diýen Aşgabat hökümetiniň şu aralykda ençe meýilleri günwatar sanksiýasyna ýaşaýan Eýrandan import edýän azyk önümlerini has köpeldenligi ma'lum boldy. Bundan başga Prezident Serdar Berdimuhammedowyň geçen ýyl berilen vice-premierini o huzuruna gözegçilik edýän Annegelli Ýalmuradowy birden Gallarowynyň barýan wagtyna saglyk ýagdaýy sebäp bilip wezipesinden boşatmagy alınjak buğday hasyly barada bir topar soraw döretdi. Ýöne Türkmen resmileri bu ýagdaýlar barada hiç bir düşündiriş bermeýärler. Türkmenistanda ýyllar boýy dowam edýän azyk meseleleri baradaky temany kärdeşim gödel dowam etdirýär. Aşgabatyň bazarlarynda gög önümler we miweler ýaly köp azyk önümleri peýda boldy we bahalar birneme arzanlady. Barlykda döwlet dukanlarynda ullakan nowatlar saklanýar, adamlar uly kynçylyk bilen çörek satyn almagy tinanşýar. Aşgabatdaky habarçylar bazarlarda miweleriň we gög önümleriň biraz arzan bahadan peýda bolmagynyň paýtagtyň ýaşaýjylaryny begendirenligini aýdýarlar. Uzak wagt bäri ýetmezçilik edýän beýleki azyk önümleri hem satuwda peýda boldy. Bol miweler Eýrandan gelýär. Russiýa Federasiýasyndan gelýän önüm hem köp. Dukanlaryň hemmesinde şol sany täzirçilik dukanlaryna öň paý hökmünde satylan import edilýän towuk buğutlar bar. 21 manada yerli towuklar hem bar. Taşary ýurtlardan getirilenler hem bar. Has gymmat. Ýumurtga hemme ýerde köp. 30 santy 22-den 28 manada çenli aralykda satylýar. Adamlaryň ähtiýaçly üçin hem satyn aljak bolmaýarlar. Dip Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy 14-nji ýylda gurrun berdi. Paýtagtyň bazarlarynda käbir et önümleriniň bahasy hem arzanlapdyr. Teke bazarynda köp talap edilýän we garyplar üçin el ýeterli towuk ýürekleri, böwrekleri, daşlyklary, towuk aýagynyň iň aşaky bölekleri, ganatlary köp. Dip habarçy aýdýar. Onuň sözlerine görä köp dukanlarda süýje konserwirlenen nimetleriň dürli görnüşleri, yaramlylyk möhleti gutarmasa da arzanladylan bahadan satuwda peýda bolupdyr. Geçen hepdeniň dowamında köp dukanlarda we bazarlarda ýöneki ösümlik ýagynyň bahasy hem biraz aşaklapdyr. Bu aralykda çörek iň talap edilýän we islenilýän azyk önümi bolmagynda galýar. Paýtagtyň sewda nokatlarynda bir çörek 4-5 manada satylýar. Döwlet dukanlarynda şol bir çörek 1 manada durýar. Döwlet dukanlarynda bu subsidiýerlenen bahadan çörek adam başyna 3-den köp satylmaýar. Bu buhanka çöregi ullakan nowatlarda durup satyn almaly bolýar.
Nowatlar ir sekerde başlayan yarıma çörek satılıp başlanan soň bir sagadyň içinde gutarýar. Habarçynyň belleşi ýaly bu çöregiň hili gatepes. Çörek bir günden yaramsız bolýar. Sebäbi ol zaýalanan uğundan meşerliýär. Döwlet çöregini satyn almak üçin adamlar ýerden 5-den 6 senli gıykylyk edýärler. Dip habarçy aýdýar. Onuň sözlerine görä paýtagtda çörek yetmezçiligi soňky bir hepdäniň içinde hasam erbetleşipdir. Ol çöregiň dukanlara ören az getirilýänligini, käbir dukanlara asla eltilmeýänligini, munyň sebäpleriniň biriniň bolsa çörek bişirýän karhanalaryň diňe biriniň işlemegi bilen baglydygyny aýdýar. Azatlyk radiosu çörek yetmezçiliginiň sebäbini resmi çeşmelerden anyklap bilmedi. Ýurdun häkimetleri çörek yetmezçiliginiň sebäbini düşündirmeýärler. Azatlyk bilen görleşen ýurt içindäki habarly bilermenler bolsa, unyň we çöregiň ýygyderli ýüze çykýan yetmezçiligini Türkmenistanda öndürilen buğdaýyň hasylynyň pesligi bilen baglaşdyrýarlar we hökümetiň her ýylda ýurtda 1.400.000 tonna buğdaý östürip ýetişdirilýänligini öňe sürýänligine garamazdan ýurdun özüni üpçün edip bilmeýänligini belliýärler. Türkmenistan buğdaýy Orsetden we Gazagstandan satyn alýar. Türkmen häkimetleri importyň muktary barada resmi maglumat çap etmeýärler. Bu aralykda Gazagstan barada işäwirlik we ykdysadyýet maglumatlaryny çap edýän LS neşrine görä Gazagstan Türkmenistana eksport edýän buğdaý we galla önümleriniň göwrümini şu ýyl azaldypdyr. 2023-nji ýylyň ilkinji 4 aýynda geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilende Türkmenistana satylan Gazagstanly gallanyň muktary 38%-den köprek, unyň muktary 63% azalypdyr. Türkmenistanda häzirki çörek yetmezçiligi iýun aýynda güýçlendi, udaga çeken un we çörek yetmezçiligi 5 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýär. Käwagt krizis hasam güýçlenýär. 2021-nji ýylyň gözünde ýurtda un yetmezçiligi zerarly bir wada onlarça çörek pişirýän karhana ýapylypdy. Adamlar peshili çöregi satyn almak üçin giýjilerine nowata durmaly bolupdy. Ýurdun häkimetleri ýylaty azyk bilen kadaly üpçün etmek meselesini çözmek ýerine köplenç bu mesele ünsü çekçek bolýan raýatlara garşy repressiýalary ulanýarlar. Türkmenistanyň häkimetleri subsidiýerlenen unyň bir kanun satylmagyna garşy göreşiň bir bölegi hökmünde bazarlarda çörek satýan raýatlara garşy çäre görýärler. Öýde çörek pişirýän adamlary ýyzyrlaýarlar. Ýa-ni ýakynda Balkan vilayatynda kanun goraýjy edareler çörek satýan aýallary, olary uny nereden we kimden satyn alýandyklaryny anyklamak üçin soraga çekipdi. Hepdäniň zemininiň ýartyny. Hormatly dinleyijiler, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Metbuat adatly boýunça wekili Tereza Ribeiro geçen hepde Türkmenistany amala aşyran saparynyň ýa-ni Türkmen häkimetlerini söz, beýan adatly we media adatly wawatyny öz üstlerine alan borçnamalaryny berza etmäge çagyrdy. Emma Türkmen Metbuaty Ýewropa resmi bilen bolan duşuklar barada beren habarlaryna bu çagyryş barada anyk maglumat bermekden ýene bir gezek saklandy. Türkmen resmileri halkara uramalarynyň ýurtdaky Metbuat adatlygynyň ýagdaýy, adam hukukları barada çap edýän maglumatlary, hasabatlarda getirilýän anyk faktlar, şol sanyna garaşly jurnalistlaryň ýanylşy barada aýdylýan zatlara açyk düşündiriş bermekden saklanyp gelýär. Şol wagtda Türkmenistanyň kanunlaryna, halkara kanunçylygyna ikrar edilen esasy azatlyklar we hukuklar saklanyp galýar. Yerli synçylar we hukuk goraýjylar bu kanunlaryň diňe kagazy ýüzünde galýanyny, emma iş ýüzünde haçan durmuşa geçirilip başlanjagynyň belli dälligini aýdýarlar. Temany kardeşim Maksat Ataýew dowam etdirýär. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň media azatlygy boýunça wekili Tereza Ribeiro Türkmenistana malaşyran saparynyň ýa-ni Türkmen häkimetlerini söz, beýan azatlygy we media azatlygy babatyna öz üstüne alan borçnamalaryny berja etmäge çagyrdy. Bu barada guramanyň web-saýty 11-nji iýulda habar berdi. Ribeiro saparynyň dowamyna Türkmenistanyň daşary işler ministriniň orunmasary Wepa Hajyýew, Türkmen parlamentiniň başlygy Dünýä Göder Gulmanowa, telewizioniýa, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň başlygy Arslan Aşyrif we Türkmen adalatçysy Ýazy Dursun Gurbanazarowa da bilen duşuk geçirdi. Ol kardeşleri bilen geçiren duşuklaryna ýurtdaky media azatlygynyň bir topur kynçylygyny ara alyp maslahatlaşdyryp gurmanyň habaryny aýdylýar. Ribeiro hususan Türkmenistana maglumata çäkli elýetirlik bilen bir hatarda maglumatlaryň hem online hem de offline erkin akymynyň çäklendirmelerini aýratyn ünsi çekdi. Ol häkimetleri söz, beýan azatlygy we media azatlygy babatyna Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň degişli borçnamalaryny ýerine getirmäge çagyrdy. Şu günü özara garaşy dünýäde Metbuat azatlygy diňe online maglum
maglumat ekosistemasyna bolan ýeterligi deň üpçün etmek arkaly gazanylýar diýip Ribeiro aýtdy. Ol internet tüzümlerine dolu we çäklendirilmedik ýeterligin howpsuz we demokratik jemgyýetiň aýrylmaz zerurlygy bolan media pluralizminiň möhüm bölegini emele getirýänini ňytdy. Pikir alışmalaryň dowamyny medeniýet kanunçylygyna kynçylyklar garaşy jemgyýetçilik hyzmatlaryny hödürleýän habar serişdeleriniň möhüm orny Türkmenistanyň jurnalistlaryň howpsuzlygy bilen baglanyşykly anyk aladalar we medeniýet işgärleri üçin zerur bolan howpsuz gurşawy putulandyrmak babatyna medeniýet adatlygy wekili bilen häkimetleriň arasyna hyzmatdaşlyk mümkinçilikleri barada maslahat edildi diýip habarda aýdylýar. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň media adatlygy boýunça wekili putulandyrylan dialogyň zerurlygyny notady we Türkmenistanyň media adatlygyny kämilleşdirmek üçin häkimetler beýleki ýerli we halkara hyzmatdaşlar bilen birlikde işlemekde öz ýardamlaryny teklip etdi diýip gurama aýdýar. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň wekili bilen geçirilen duşuklar barada gysgaça maglumat çap etdi. Duşugyň dowamyna hyzmatdaşlygyň möhüm meseleleri şeýle hem medeniýet adatlygy boýunça wekiliniň mandatyna degişli Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň 3-nji ölçeginiň çäklerini alınıp barlayan birlikdäki işleriň geljegi ara anyp maslahatlaşyp diýip Türkmenistanyň Daşary siýasat idarasynyň habaryna aýdylýar. Türkmenistan medeniýet adatlygynyň ýagdaýy boýunça halkara hasabatlarda ýyllar boýy iňen pes bahalary münasip bolýar. Serhesli reportyorlar guramasynyň 3-nji may bütün dünýä medeniýet adatlygy gününe çap eden iň täze ýyllyk hasabatyny Türkmenistan 180 ýurduň arasyna ýylan 4-nji orna ýelep 176-njy bolupdy. Dünýäniň iň ýapyk ýurtlarynyň biri bolan Türkmenistanyň habarlar diňe rejimi taryplamagy gönükdirilýär diýip medeniýet adatlygyny esewan edici gurama özüniň iň täze hasabatyny aýtdy. Düýp Britaniýada ýerleşen Artikel 19 adam hukuklary guramasynyň dünýäde beýan adatlygynyň ýagdaýy boýunça geçen hepde çap eden iň täze hasabatyny Türkmenistan 161 ýurduň arasyna Demirgazy Koreýadan we Siriýadan öňe taýlanyp 159-njy setre münasip boldy. Ýurtda garaşly köpçülikliň habar berişleri işte hökmüne ikrar edilen media guramasy ýok. Döwlet ýetirligindäki teleradio karhanalary we medeniýet serişdeleriniň döwlet siýasatyny mahabatlandyrmak we ýurtda gadanlaryny gaýdylýan ösüşleri taryplamak bilen borçlandyrylýar. Häkimetler raýatlara öz pikirlerini erkin aýtmagy, erkin beýan etmäge ruhsat bermezlikde tanqid edilýär. Pikir beýan etmegiň ähli gurallary, media guramalary, şol sana teleradio karhanalary, medeniýet serişdeleri, gazet jurnallar, galbertede online neşirler, hökümetçi habar saýtlary, sosial media saýtlary, mundan başga da sunuwatyň we edebiýatyň üstünden pikir beýan etmegiň gurallary umuman erkin pikir beýan etmek üçin zerur bolan ähli serişdeler Türkmenistanyň bir döwlet gödäwçiligi astyna saklanýar. Gepleýär Adatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň jemini Türkmenistanyň owu huzurlygyny emele gelen agyr ýagdaý baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Türkmenistanyň hökümet başlygynyň owu huzurlygyny gödäwçilik edýän ornasarynyň täzelenmegi hökümet agdalarynyň arasynda barýan içerik göreşler baradaky tasdiklap bolmaýan habarlaryň arasynda ýurdun 1990-njy ýyllaryň başyndan bäri dowam edýän garly azyk meseleleriniň saklanyp galýanlygyny ýene döwürgedek üns çekdi. Birden siýasy sahnadan çetleşdirilen Annegelli Ýalmuradow 7-nji ýylda Gallar owynyň barşy we beýleki möhümleýin ow huzurlyk işleri barada beren hasabatyndan soň saglyk ýagdaýy sebäp bilenip wezipesinden oşadyldy. Ol bu wezipe geçen ýyl bellenipdi we synçylaryň käbiriniň aýtmagyna görä ýaş prezidentiň düzýän täze komandasynyň esas ütunleriniň biri bolar diýip saklanylýardy. Şu aralykda adatlygyň bir söhbetdeşiniň pikirçe ow huzurlygynaky ýagdaý diňe halk häkimleri öz arasyndan saýlap bilen ýagdaýyny häkimlere we ýerden hasyl öndürýän adamlara doly ygtyýar berilenini düzeler. Ondan bärde düzelmez. Ýolbaşy çalışmak, wezipe satmak oýuny dowam eder. Serdar Berdimuhammedow öz belden vice-premierini Türkmenistanyň Eýrandan edýän importynyň geçen ýyllaka garanyna hem köpelen nuwarda ýaýran habaryň öň ýanyna täzeledi. Eýran medeniýetining maglumatyna görä 21-nji martdan 21-nji iýuna çenli aralykda Türkmenistany Eýranyň Horasan Razawy welaýatyndaky Loftabat terhet geçelgesinden geçirilen haritlaryň umumy miqdary geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilenine 103% ýokarlandy. Türkmenistanyň Eýrandan import edýän esas haritlarynyň arasynda guruluş
materiallar bilen birlikde ady gönümleriniň hem bardygy aýdylýar. Şol wagtda Iranyň Türkmenistanyň edýän importy bary ýogy 23,5% goly köpelipdir. Ödem Iranyň Türkmenistanyň esasan newt koksy, paýty, mata we şuňa meňzeş önümleri import edýänligi aýdylýar. Maglumat üçin aýdylsa 1990-njy ýyllaryň başynda Irana gatnaýan torbol söwdügärleriň käbiri ol ýerde ardan ýumurtgadan doýup kan basyşlarynyň göterilýänini, Türkmenistanyň ýumurtkanyň hem gytdygyny aýdýardy. Türkmenistanyň owa hojalygy we owa adamlary Odal Saparmurat Niýazow we Gurbanuly Berdimuhammedow geçiren synaglarynyň pidasy bolan bolsa, inni Serdar Berdimuhammedow geçirjek synaglarynyň pidasy boljagy meňzeýär diýip synçylar aýdýar. Niýaz hünäri boýunça elektrik inженери bolan bolsa, uly Berdimuhammedow diýişlikmany. Öňkü iki prezidentden tapawatlykda Serdar Berdimuhammedow Owa hojalyk universitetini tamamlagan. Azyk senagaty döwlet birleşiginiň daşaryk sady ara gatnaşyklar müdürliginiň baş hünärmeni, Sewit hakiminiň ornunbasary, Sewit hakimi vice-premier bolup işlänge bu urdaky meseleleri has goýuljak ýolbaşy bolmaly. Emma synçylaryň käbir onuň owa hojalygynyň meseleleri düşünýändigini sonra gatsan alýar. Ol bütün ömrüni paýtagtda, elite diýilýän gatlakda ýaşan, ilki saglyk ministri, soň vice-premier, prezident bolan kakasynyň saýasyny Owa hojalyk universitetiniň diplomuny alan we wezipe basganjaklaryndan aňsatça ýokary galan adam. Hakykatda owa hojalygy näme, agronomçylyk näme, hidromelorasiýa näme, bu zatlary bilmez diýip azatlyk bilen adynyň aýdylmalygy şertinde gürleşen synç aýtdy. Şeýle-de ol häzir Türkmenistanyny tohumçylygy gowulýan adamlaryň tas ýok diýerlikdigini belläp, Serdar Berdimuhammedow welayet häkimlerini belläni esasan ahal sewtinden bolan adamlar ileri tutýanlygyny. Bu ýagdaýda welaýetlerdaky ekrançylyk, mahallarçylyk puwdoklarynyň suw hojalygyny edilmeli işleriň netijeli bolup bilmejekdigini aýtdy. Mysal üçin aýtsam, ahalyň ekrançylyk ýerleriniň düzümi bilen Lebapdaky ekin ýerleriniň düzümi deňdäl. Mardaky, Daşowdaky ýerleriň ýagdaýyny hem ahaldan gelen häkimler badawat bilip ýa-da öwrenip bilmeýär. Berdimuhammedowler sewitlere häkim belläň wagtlaryny ýokary hasyl almagy, owalar ösdürmegi däli hökümdarlygy berkitmegi maksat edilýäni meňzeýär. Bu ýerde suwdan tygyşytly peýdalanmak, toprakdan ýokary hasyl almak maksady taslan ýok diýip synçy öz pikirini aýtdy. Azatlygyň habarçylar bilen gürleşýän kärenetçileriň synçlaryň berýän maglumatlaryna görä Türkmenistanyň owa hojalygyna suw, tehnika, dökün we tohum meseleleri taslan hemişe mesele bolmagyna galýar. Sewitlerde ilkinji orna suw deskalaryny, ara ýaplaryny zeýkeşler arasyndan tehnika gerek. Olar juda az. Buğday oryan kombayn almagy gyssanman ilki yer suw meselelerini çözmeli diýip bir hünärmen aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä owa adamlary kärenetçi daýhanlar ýagdaýyň diňe Niýazow döwrüne biraz oňat bolanyny aýdýarlar. Berdimuhammedow döwrüne ýagdaý diňe erwetleşdi. Mysal üçin Niýazow döwrüne buğday we gowaça ekenleriň ýyllyk girdejisi, kepegi, künjarysy, ýagy, ähli çigit galandysy soňky gramyna çene daýhana berilirdi. Daýhanlaryň arasyna paýtadan 30-40 sentnere çene hasyl alýanlar bolar diýip ol daýhanlaryň mal saklap, baýap başlanyny bellidi. Häzir daýhanlaryň bir ýylda alýan girdejisi bir aý güzeranyna ýetmeýär. Hak berilse daýhanlar zähmetden gaçmaýar. Olar ýalty däl diýip hünärmen gurrugyny dowam etdirdi. Emma ýurtda ulan edilen owa hojalyk özgertmeleriniň ýa-da owa adamlarynyň içinden geçirilen synaglarynyň daýhanlaryň elini işden sowudanyny, olary ýalty edenligini aýdýan synçylar bar. Daýhanlar has ýalta boldular. Dogry suw ýeterlik däl. Ýöne gijelerine ýatman meýdana baryp ekiniňe suw tutsaň suw bar. Gijelerine tutulan suw gowaça hem peýdaly. Ýok, gije ýatyp hemme kişi uykusyny aljak. Ondan adam ýerden saat 8-de turup ekinine suw tutmagy barýar. Emma günnüzlerine suw peselýär. Sebäbi ekinine suw tutýan kän netijede suw ýetmeýär we gowaça ýeterlik suwny almaýar diýip azatlygyň bir söhbetde aýtdy. Onuň pikirçe elbetde häkimiýetlerde günäkän. Ýöne diňe olar günäkär däl. Kärenetçileri urleşseň elbetde olaryň özünden başga hemme kişi günäkär. Suw ýetenok, dökün, derman, tehnika öpçünçiligi pesli ýerler. Men ilkinji orna daýhan günäkär diýip pikir edýärni Lewapy söhbetdeşimiz 1940-njy ýyllardaky daýhanlaryň ýokary hasyl almak üçin eden azaplaryny mysal getirdi. Mesele şunu, häzir daýhanyň emgenesi azap edesi gelenok nämemiş kärine puly
da hodu ad berýärmiş. Eger beýle bolsa kärini ýerine ýygyny tapşyr. Goý işlejek işesinni. Ýok adamlar kärini üçin bölünip berilen 2 hektar ýerini ýygyny tapşyrmak islemeýär. Alan ýerine ihlas edip işlemek hem islemeýär. Ýewirilejek tehnika garaşly bolup garaşyp durýar. Eger tehnika hemme iş etse onda daýhan kime gerek diýip söhbetleşmez öz pikirini aýtdy. Gepler Azatlyk radiosu hormatly dinleyijiler, siz Türkmenistanyň o huzurundaky meselelere bagyşlanan ýürüýte söhbet dinleýärsiňiz. Daýhanlaryň ýaltalygy ýa-da ýeri ihlas etjek adamlaryň azalýanlygy baradaky mesele soňky ýyllarda açyk aýdylmasa-da öňräkden belli we ýerli synçylaryň käbiri ony Sowet döwründe adamlaryň ýerleriniň, mallarynyň alynmagy, zorlukly kollektiwleşdirmäniň döreden geleňsizligi bilen baglanşdyrýar. 1990-njy ýyllaryň başynda ýerler adamlara hususy eçilge berilse 8 sagatyny geçirip gaýtman ýerini has ihlas etjek. Gerek boldy 10-12 sagat işlejek we baýajak adamlar hem tapylar diýen pikir bardy. Inni lewaply ýaşaýjynyň aýtmagyna görä, agrar ýurt bolan Türkmenistanyň adamlar gitdigiçe ýerden, mallarçylykdan taşlaşýany meňdiýär. Men aýlanyp gördüm. Çärjek etrawynyň kär owlarynyň daýhanlary, owa ýaşaýjylary has ýalty. İş edesler gelmeýär. Kärini ýerine işlemek aňyrda dursun. Hatda öz 25 sotuk mellegini, howlusundaky ekin meýdanyny gök, bakçy önümlerini ekmeýän adam köp. Öň beýle däli. 1990-njy ýyllarda owa ýerlerine baryp howlulara girip göreninde gök bakçy ekinlerini görüp gözüň dokunýardy. 25 sotuk ýeriň 5 sotugyny jaý gurulan bolsa, her hozalykda 20 sotuk ýere ekin ekilýärdi. Pomidor, hyýar, bulgar burçýaly her hili bakçy önümlerini ýetişdirip, hozalykdan artanyny bazarlara eltip satýardylar. Emma häzir nähili? Haýsy howla girip görseň Mekkejogan ýa-da ýörünje kilenligini görýärsiň. O adamlary bazara baryp ýyjek gök bakçy önümlerini şol ýerden satyn alýarlar. Ýakynda owa barsam köçämizde awtolowly getirilen pomidor satylýar. Adamlar algap baryp ol pomidory çeleklep alýarlar. Sorap görsem pomidor satýanlar Maru welaýatynyň ýoleten etrawynyň gelipdir diýip lewaply söhbetdeşimiz odal beýle zat bolar diýip hiç wagt pikir etmänligini boýnarly. Siz gödüňüne getirin. Öz howlusundaky mellegini, işigindäki ýeri eýgermeýän adam meýdanyna berilen 2 hektar ýeri wepa berermi? Dogry. Biz hem işe döwleti günäkarlaýar. Ösüş suwundan öň wagtyny tehnika bermeýär. Ýa-da ösüş suwundan öň gerekli derman berilmeýär diýip hem işe ýolbaşylardan nägile bolýar. Ýöne mesele hakyky meýdanyny işlejek adamlaryň adalanlygyny bolmasyn. Menim göwnüme bolmasa her kim öýünden çykman ýatsak bolýan ýaly. Aýdaly ýerden meýdany, ekin ýerine tehnika gelýär. Potrot eýesi gelip traktorçy bilen gepleşip derman bermeli ýerini görkezip öýüne gaýdýar. Traktorça işiňi toraňsoň jaň et. Men gelerin ýer. Traktorçy diýilen ýere derman berdimi ýa bermedi. Ýere bermeli dermany ogurlap satdymy? Muňa hiç kim bölewçilik etmeýär. Şundan soň nädip pagta bolsun diýip o huzurluny daýhanlaryň ýaltalygynyň esasy meseleleriň birini ögürlenýäni öňe sürýän raýat aýtdy. Synçylaryň käbiriniň pikirini görä, daýhanlarda we beýleki pudoklaryň işgärlerini ennige ögürlen ýaltalyk ýa-da geleňsizlik hakykatda Sowet döwründen gelýär we ol merkezden dolandyrylan ykdysadyýetyň sen işlän bol. Men aýlyk gören bolaýyn diýilýän praktikasy bilen bagly. Azat bazar ykdysadyýetine geçilmegi adamlarda has gowy işlemek we has gowy gazanç etmek kögesini güýçlendirer öýdülýärdi. Emma ýurtda başyna goýuberlen korrupsiýa bu höwesiň badyny gaçyrdy. Adamlar lapkeşlik, jemgyýetdäki adalatsızlyk we olary çäre görülmezligi zerarly bipark bolýarlar diýip olalky diplomat Nur Muhammed Hanaw azatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Hökümet başçylygynyň oba hujulugy boýunça orunmasaryny täzelemegi synçylaryň käbirini pikirine görä oba hujulugyny emele bilen agyr ýagdaýyň öňündäki alaşsyz hereket bolup görnýär. Azatlyk bilen anonimlik şertine gürleşen ýerli synçy oba hujulugyny dören ýagdaýy diňe uly ugurluk we hökümet tarapyndan üstürtilýän agyr korrupsiýa bilen baglanşdyrýar. Sowet Soýuzy dargandan soň odal döwlet emlägi bolan tehnikalar kolhoz sowhozlaryň garajlarynaky awat we biwat enjamlar satylyp ýok edildi. Oba hujulugyny ýolbaşçy wezifeleri bellilen adamlar wezife geçenlerini beren paralaryny ödemek üçin
iş yerlerine satyp bolýan ähli zady satdylar. Döwlen ýa-da işe yaramajak tehnikalaryň sanyny goşup awat tehnikalary hem satdylar. Oba hojalygyny jogapkar işe belenen adamlaryň köpüsi öz ýagdaýyny gowulandyrmak ýa öz meselesini çözmek üçin ogurluk etmekden başga çykalga tapmady diýip synç aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä diňe tehnika däl ýylda ekilmeli ekinler üçin goýberilýän dökünlerim her gedek yerli telekeçlere satylýar. Egerde kärinneç sady ýöneki adam bolsa, onuň potrot ýerleri iýdegsiz galýar. Olara wagtly-wagtyna goýberilmeli dökünler berilmeli, suwam berilmeýär. Aýdylmagyna görä büdjetden goýberilýän pullar harçlanmaly ýerine harçlanman Oba hojalyk ministrliginden başlap oba başlyklaryna çen aralykda ýitirim bolýar. Netijede kagy düzene düzedilen işlere harçlanan pullar hakyky bitirilmeli işini bitirmeýär we ýagdaý ýyl-ýyldan beterleýär. Häzirki wagtda oba hojalygy çykalgysy ýagdaýda munyň düýp sebäbi paraxorluk ýagdaýy anyk faktlar esasyna görkezmen diňe gowy diýip görkezmek oba hojalygynyň çökmegine getirdi diýip ýerli synç aýtdy. Bu pikir aýry-aýrylykda gürleşilen kärinetlerim tasdiq etdi. 5-10 ýylyň adamlar mellekden ýa-da potrot ýerlerinden peýdalanyp bolar diýip umyt edýärdiler. Emma soňky ýyllar bu umydyny ýitirýän, kärini ýerini taşlaýan daýhan barha köpelýär. Sebäbi ýer girdijidel, agyr azap bilen çykdyjy bolýar diýip etraplaryň biriniň ýaşaýjysy Aşgabada gara işde işlemäge gidýän daýhanlaryň barha köpelýänligini aýtdy. Adatlygyň söhbetdeş bolýan daýhanlar we synçlary oba hojalyk ýolbaşçylarynyň ýygyderli täzelenmeginiň çözgüt bolup bilmejekdigini muny wagtyň birem görkezdenligini aýdýarlar. Täze bellenýän häkimleriň, vice-premierleriň ählisi bir mafiya, olar öz ýerlerini satyn alýarlar. Wezipe satyn almak üçin tanşyň bolmaly. Edil şu günü şu düdülen zynjyr üzülmese, täze goýulan ýolbaşçylary hiç sady düzetmez we olaram özlerinden öňküler ýaly täzelenip durur diýip kärinneçi daýhan aýtdy. Onuň pikirçe oba hojalygyny değişli pudoklaryň ähli işgäri dogry halal iş etse ýagdaýy düzelip biler. Täze bellenýän ýolbaşçylar diňe öz jüblerini doldurmak üçin näde oba hojalygyny hakykatdan ösdürmek üçin işlemeli. Eger ýokurdaky işgärler halallyk bilen işlese ýurdu ösdürmegiň uğruna ulgap başlasa, olar aşagdaky işgärlerden hem dogry ýoldan ýüremegi talap edip bilerler. Ähli uğurda korrupsiýa örjalýan bolsa, ýurduň ýyl geçdikçe garyplyga düşjekdigi belli diýip radionyň söhbetdeşi öz pikirini aýtdy. Şeýle dolu oba adamlar ýalty diýenler bilen ulalaşmaýanyny, olaryň ýer-ertirden giýje uşama çenli ekinlerini mallaryna seredip eklenç uğruna ulgamaly bolýanlygyny, obalardaky iş ýaşaýyş şertleriniň ören agyrdygyny, wezipesini satyn alýan, iş bilmeýän ýolbaşçylaryň bolsa, bu ýagdaýy hassa agyrlaşdyrýanyny aýtdy. Bundan başga zatlyk bilen söhbetdeş bolan oba adamlarynyň aýtmaklaryna görä, obalardaky gowy ýerleriň telekeçlere satylmagy korrupsiýanyň ýene bir görnüşine ýol açdy. Gepler Adatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyň owa huzurlygyna bagyşlanan söhbetdeşligimizi dinleýärsiňiz. Telekeçleriň satyn alan ýerlerini kagızda gogoçu buğday ekilýär. İş çürünne bolsa malotlar ekilýär. Olaryň ýerlerine ne arçyn ne de başlyk aýlanýar. Olar kagız ýüzünde ilkinji planly olan adamlar bolýar diýip yerli daýhan ötekken adamlaryň gogoçu buğday ekken adamlara garanyna mallarçylykdan hasken girdezalýanlygyny, şeýlelikde mallarçylygyň hem wezipeli adamlaryň, emellarlaryň birnesini öwürleýänligini aýtdy. Hökümet tarapyndan daşary ýurtlardan satyn alynýan tohum mallar ýokary gatlaga girýän adamlaryň türlerine goşulýar diýip bu aýdylýanlar adatlygyň ýene bir söhbetdeşi tasdiq etdi. Adamlar açlyk kopundan gorkýarlar. Herlikçe olar çözümi daşary ýurtlara gidip ýyllaryna galan çağalaryny eklemäge synanmakda görýärler. Ýurduň içindäki işsizlik gitdigiçe olalýar diýip golaýda daşary ýurda çykan zähmet migrantlarynyň biri aýtdy. Mundan öň adatlygyň habarçylary sowuk kowa, gurokçuluk, keselçilik bilen barlykda daýhanlaryň işigini we meýdanyny mal saklayan ýöneki adamlaryň uly çekýänligini habar beripdiler. Emma häkimetler o huzurlygynaky ýagdaý, mallarçylykda kynçylyklar we olaryň owa adamlarynyň durmuşyny, ýurtdaky aly güpçünçiligini ýetirýän täsirleri barada hiç bir düşündiriş bermeýär. Hünärmenleriň köpüsiniň pikirine görä, o huzurlygynaky ýagdaý diňe halk häkimleri öz arasyndan saýlap bilen ýagdaýynda häkimleri we ýerden hasyl öndürýän adamlara ygtyýar berilenini düzelýär. Ondan bärde düzelmez. Ýolbaşçy çalışmak
wezipe satmak oyunu dowam eder. Egerde yerli ýolbaşçylary, daýkanlara agtyar berilse, olar öz öndürün önümlerini dünýä bakasından satyp bilse, Türkmenistan 30 ýyllap dowam edýän azyk aladalaryndan dynar we adamlar baýap başlar diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli adynyň aýdylmalygyny soran yerli synçy Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Hormatly dinleyijiler, eýsem bu meseleler boýunça size nähili pikir garaýşlary bar. Bu arada bize pikirlerinizi ýazyp da, telefon edip de aýdyp bilersiňiz. Hepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, şunun bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Hepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmagy, öz pikirlerinizi komment, tesbir görnüşünde ýazmagy hem haýyş edýär. Şeýle-de özüňizi gyzyklandyrýan temalar bardy, habar bermeňizi soraýar. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmak.